toyu bizar bolan, toydan ýadan, toyu her zat diýip neme diýen adamlara nimost bitdik görýänler, aga haky ýok bu zatlaň diýip görýänler. Ay, toyu görmesen, bir gowzady görmesen durmuşdan hem belaň sapyny görüp ýaşajakmy? Ha, söwüş gerekdir saňa, gep gurrun gerekdir. Ha, ýok edelim bizde ýok. Olar ýa-da ýok, şol öňküdir gaýdylar. Ine çüýşeli gelýänler, çüýşeli şoňa menne ýok bärde, köýde aňyrda bar. Çynyma aýdýan akylym, bir toyu bir görüp bilen, toy bir gowzat Allahan şular ýaly awraýly toy etmek, şular ýaly gow toylar etmek bize de nisip etsin diýmeni başaryň birazajyk. Allahan bize de şular ýaly toy tutmak nisip etsin. Uşdan söwüşden ýadamadyňyzmy? Ya gepden gurrundy men hali işni ýadydym, o TikTokda toy görenim gowa.